Forumun şäherleriniň mehmanlary açyk asmanyň asynaky ýadygarlyklary, hususan gadymy Änew galaty we meşhur binagarlyk toplum bolan Seyit Jemaletdin ýadygarlygy hemde Seyit Jemaletdin mesjidi bilen tanyş boldular. Şeýle hem olary almy esasy öwrenmek barada pikir alşdylar. Foruma gatnaşanlary duşuň ähmiýetini belläp dünýäniň taryhy, medeni gymmatlyklaryny, oňa aýrylmady bölegi bolup durýan türkmen topragyndaky ýadygarlyklary hemde gymmatly arheologik tapynlary öwrenmekde hemde aýagly saklamakda özara gatnaşyklary ösdürmäge gönükdirlen köp uly mümkinçilikler üçin hormatly prezident bilen hemde türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Alkadamyda hoşallyklaryny beýan etdiler. Men Russiya Federatsiýasynyň Ilimler Akademiýasynyň Mikluha Maklay adynyň etnologiýa we antropologiýa institutynyň baş ilmi işgäri, taryh ilimläriniň doktory Nadezhda Dubowa. Bu maslahat biziň alyp barýan işlemimiz üçin Russiýanyň we Türkmenistanyň hyzmatdaşlygyny ösdürmekde hem möhüm ähmiýete eýedir. Çünki bu maslahat Türkmenistanyň arheologiýasyny öwrenmekde uly hyzmaty bitiren alimler Vadim Masson we Viktor Saryanidiniň doglan günleriniň 95 ýyllygyna bagşlanýar. Şu gün gadymy türkmen topragyny öz eginleşlenmez bilen duşuşýanlygymy öğrenşat. Türkmen topragy özüniň baý gadymy taryhy bilen dünýä sivilizasiýasyna uly goşunt goşdy. Bu toprakda türkmenliň şan şöhratly ýoly döreden ebedi hem milli gymmatlyklary bar. Gadymdan gelýän geň hem täsin tapynlar bilen içleşmek, olaň özüne çekici sirlerini açmak we içkin öwrenmek bagtynyň miýesir edenligi üçin öğrenbegenýän. Türkmenistanyň hormatly prezidenti Serdar Berdimuhammedow gadymy Änew topragy bu ýerde alınıp barlayan işler hakynda alimleň goşan türkmen topragynyň dünýä sivilizasiýasyna uly orun eýlenligi hakynda Änew müňýyllyklardan göz başalýan medeniýet adly kitaby ýazdy. Bu kitap her bir okujyny türkmeniň gadymy taryhyna gaýwany syýahata alyp gidýär. Hemde hengamlaň aňyrsyna galan türkmen halkynyň öz borçly ýol ýörelgesi bilen tanyşdyrýar. Saryanidi Masson ýaly alimler türkmen topragyna gady wagtarş işlerine taryhy işleri bitirip uly açyşlar etdiler. Täsin tapynlaryň üstünden bardylar. Şol tapylan gymmatlyklar häzirki wagtda türkmen geçmişine söhbet açmak bilen halkyň baý mirasy bolup durýar. Bu toprakda iş alyp baran alimlaryň atlary türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagy tarapyndan ýatlanyp durulmagy bizi ören buýsandyrýar. Bu toprakda taryhçy alimlary uly sarpa goýulýar, mertebesi belen tutulýar. Munyň üçin Gahrman Arkadagy Türkmenistanyň prezidentine köp sag bolsun aýdýan. Goý olaň janlary sag, ömürleri uzak bolsun, tutumly işleri hem işe rowajalsyn. Gadymy türkmen topragy mundan beýle hem gülläp össün. Sag bolun. Men John Civil, Fransuz metbuat işgäri, gadymy Änew medeniýeti atly halkary almamasat işen häsiýeti besendim. Alimlaryň kesgitlemegine görä Änew depeleri adamlar ýaşaýyşynyň birnäçe gatlyklarynyň ibaratdyr. Olaň her biri döwrüniň täsini aýratynlyklaryny özüne jemleýär. Änewiň ak buğdaýyň ösdürip ýetişdirilen gadymy watany dony tasdiklaýan buğdaý hemde arpa dänleriniň garynlarynyň ýüze çykarylmagy aýratyn haýran galarjy waka boldy. Ma'lum bolşýaly bu açyş Merkezi Aziýanyň däneli ekinlerini ösdürilip ýetişdirilen dünýädäki ilkinji sebitleriniň biri bolanlygyny öňe sürmäge şert töretdi. Bu urdaky ilmi işlerini ýene dowam etdirilmegi täze açyşlaryny borjak dony göwä geçýär. Bizi halkary ilmi maslahaty gatnaşmak bilen tejribeleri paýlaşmagy mümkinçilik garlyk. Munyň üçin Türkmenistanyň hormatly prezidentine hemde Gahrman Arkadagy sag bolsun aýdýan. Sag bolun.